Salam hormatly ilesler gowmy adayın. Janyňyz samy. Siziň bilen bugun Begmirat. Ýadyňyzda bolsa Rahim Amanmurat bilen sorajyga ikini geçirýärdik. Şu hemme soraglary gödegini tutup Rahim Amanmurat bilen sorajyga ikini geçirmän makul bil. Ahir şu günümiz gelip ýetdi. Rahim, salam. Ilki bilen sag bol. Ahir şondan gelen üçin. Sağ ol, sizge sağ ol. Näçen çağıran üçin. İlk bilen hemme salam. Daşary ýurtlarda okuyan taliplara, işýän ýyleşlemede hemmesine salam. Az kim ýylen galsaň köpsi bolar bahyl. Söýümki edeýliseň el almaz gaçar Rahim. Bilýärmi öňrek goýduk. Instagramda goýduk bilýärmi? Bir aýdan geçdi oňa. Goýduk, ondan soň wagt geçdi, sen jogap bermedin. Soň ýene de goýduk video rolik. O da köp wagt çekdi. Şo barada açyk aýtyp ber. Şu kamera täpler oýunça ýyrak çekdi da video. Diğer beşo. İlk bilen soralamda başlamak hak. Azaçyk özüň barada gurrun bersen. Özüm arada aýtsam Daşoğlu vilayetinde Saparmurat Türkmenbaşy etrafında 1994-nji ýylda iýun aýynyň 6-synda doğuldum. Maşgalada 4 dogan, 3 oğul bir gyz, menem 2-nji oğly. Bulam özümden kiçi doganym. Ady Hekim Amanmurat, men muzykantym. Hem aýtmak hem muzykant. Muştoklaň ilk bilen sana gara berkjan saglyk sesiň mundan beýlek ýokary galmagyny arzuw edýärler. Sağ ol. Menem sağ olsun maýtjan. Bir de huvus öğretýärler dinläp gadyp. Gow kommentariýalar ýazýarlar töweleme. Sen okadyňa kommentariýa. Okaýan. Starlar okamarlaryň daýym bolsa. Aýdym näçinji ýylda başladın? Men aýdyma ilk başlan watym men. Näçinji başladın? Awa. Huvus et başlan watym 2003-de men 3-nji klasym waty. Şo wagtlar hiňden öýde özüm hiňlenen olýadym da. Goşup gadet aýdyma. Birinji aýdan aýdymyň haýsy diýip sorag beripdirler. Birinji aýdan aýdymym. Kakacan Füýün Hanowyň çakyl haty diýen aýdym mazy. Birinji son hiňlen başladym men. Kiçi watym. Özüme kiçidim ýani Füýgden ýana näle goşan dinleýärdim da men. Açyk berse. Näme aýdym? Muştoklamyz belki bilet gelýändir. Başladyna. İrseher oturdum dünyaya wagty. Bir jüwet gyz gelip kakılly gapy. İrseher oturdum dünyaya wagty. Bir jüwet gyz gelip kakılly gapy. Berdiler elime çakylyk haty. Durmuş deryasyna bakylyk haty. Hata gözüm düşüp hatyn gatyn açyp dünyam ýykyldy. Çeýlere. Daş, ýok. Marwar aýatyndan ilk bilen Ullakan salam. Rahim, sesiň mundan beýlek belentden belent ýaňlasyn ne? Gowy arzuwlar. Men näme üçin aýdym aýdýan diýip özüňe sorag berip gördüňmi? Şo sorag berip görmedim özüm. Ýöne. Men näme üçin aýdym aýdýan. Men kakam tarap hemmesi sunuwatyň içinde da. Kakam muzykant Amanmurat Guramaýew. Kakamyň kakasy muzykant. Dogandar aýdymçy. Şondan kanymyza baglanmada menem howat etdim şo. Gelejem ma Türkmenistanyň atgalarny artisti. Olam şo sunuwatyň içinde Bahar Galpak we hemme tanaýanlar. Aýdymçylyk sunuwaty gany idarlaýar, şey diýsem ýalňyşmýas, dogry-da? Dogry. Şeýle. Rahim, haýsy stilde aýdym aýtmany halaýan? Haýsy stilde. Men hemme stil gowaryan. Vokal, halk aýdym, estrada aýdym. Hemme stilden gowaryan men hemmeden özüme ýakyn görýän. Vokal diýdiň da bilýärmi? Vokalda men pikirimçe en kıyın stil. Öňrek Instagramda goýduk.
ojo gördüler, oglanlar gydylar. Ýa çykyndep bersen. Başarnan boýunça äle moşardan Hawa, äle moşar goýupdyk da bilýän, şondan çykyndep bersen. başladyna. Bir yaşıl bir fari bir elem oşor yaşlığımın yadiden görüpdün sen bizim onna ikice ol dilberin toylu vatı yaliden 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 İçinden içe mavazer, hovaýdanlar man. Adajyk täze dörejülikleriňizden gurrun bersen. Täze ýörükde illeşsemiz üçin 3 tane aýdym taýýarladyk. Şolan birini ýerine ýetirip bereýin. Arazik bilen, Darkray bilen. Darkray diýip Darkray. Bolly onu başa. Alarynmy ölerini aýdym ýerine ýetirip bereýin. Ýörükde illeşsemiz üçin. Onu başladyna. Dostlar sizin için allarynmy ölerini täzece aýdym. Dinleň de talym. Dear Bishop Da Krebe Rahim Aman Muradov Titre geçirilen ömrü Yatlamalar görünür mana Söýgüm yalan görünür sana Göripler gıybatçı yalanlar Ne deyin beğenir ona Yürücün sayladı kimi Ayday söýgüm ondan kimi Yekiliğe öğrençtüm ne deyin Yöne kıyın bana almak demi Bu yüreğim ağlayan sessiz Bolur inni Arzularım bağlayan sensiz Alırın mı ölürün mü Bu yüreğim ağlayan sessiz Bolur inni Arzularım bağlayan sensiz Alırın mı ölürün mü Gelýärdim görmäne, söýärin, diýmäne ödüme koýmak islamak senem dözmerin koýmagy bilýäňi, duýýaňa senem ýalanmyş menem ağladýa gözüňden damjalaryň damyşy Dogry geplerim marýasaňa men hakda her hili senem zadyman zadyçman saklardyň berhizi ýalan gep bolsa da menem mutanýadym bir hili söýgüň mökleti bolmasa da agyz bar hili Hiç canım şerap, ömrümüm harap Näme üçindir bilmedim seňlälik göwnüňe ýarap Görmäge sebäpmi, romantik oram Birden emeliň çekdiň sadaşana gowrap Diýdiň çekeliň oglan men ýarym baryny Görmäň şekeliň diýdiň men bollum zaryny Daryny, giň dünýä söýgen bizden bizaryny Hoşgal ýaryny bermerin azarını Bu yüreğim ağlayan sessiz Bolur inni Arzularım bağlayan sensiz Alırın mı ölürün mü Bu yüreğim ağlayan sessiz Bolur inni Arzularım bağlayan sensiz Alırın mı ölürün mü
yaşım tile dönüp dolardı çelekler. Öňe uçan kuştum yitti kanat yelekler. Melekler daşlaştık uğradı derekler. Gereksizler yanımda yoğunu gerekler. Gözlerin, sizlerin, düzlerin yanlışım. Qaraşın, birazcık qaraşın. Bu yüreğim ağlayan sessiz. Bolar inni arzularım bağlayan sensiz. Alırın mi, ölürün mi? Bu yüreğim ağlayan sessiz. Bolar inni arzularım bağlayan sensiz. Alırın mi, ölürün mi? Aların mı, ölürün mü aydım için köp sana ýa-da öz adından, muştaklaň adından köp sag bolsun bildirýär. Adaçyk gurrun berseň, nähil döredi şu aydym? Kim ýazdy? Alarynmy ölerynmi aydymy bir illeşmeden haýyşdy oýunça illeşmeden durmuşyna ýazylan aydym. Muň sözlerini Arazik takryddy. İçine girip aýdýanyz da bilýärmi? Öz başyňyzdan geçen ýalyk. On ýaly men pikirmçe etmek gaty kynrak. Bir zat bäne aydym aýdyňna şo durmuşy öz gözüňe getirip özüň şoň içinde ýaşap aýtsaň ýerine düşýär aydym. Daşary ýurt bagçylardan kim diňleýär diýip sorag beripdirler. Daşary ýurt bagçylaryndan esas ýanky aýtışmaýaly vokalist bar. Dünýä rekordyny gazandy diýsem ýalňyş bolmam kadýan. Kim? Dimash Hudaýbergen Gazakdan. Efendim şoň Gerek internetde bir zat ýazgyly. Iň güýçli ses şoňky diýip diýe yglan edildi diýe. Şoçunmy? mena şeýlem kadýan. Sen iň güýç şonu hadaplaýan men. Böyle bir zat bar. Meselem adamın sesi abişni 2 oktava 3 oktava bolýan bolsa Dimaşynky 7 oktava diýär. 7 oktava. Şoň üçin men şonu güýç hadaplaýan. Ene şeýle sorag. Sen gaharjanmy diýe? Gaharlanan wagtyň näme diýe? Nähilip bolýar? Şeýle. Gaty gaharjanam näme ýöne? Seriozno. Yo, seriozno bilen. Gaharym näme düşündirin ta. Ansat gaharym gelen nokta. Gaharym gelýär de bara. Şeýle. Gülýän ýylgyrýan gaharym. Şeýtip geçýäň-de. Mawaz. Rahim, ileşlemden şeýle sorag sana ilkinji gezek nirde we näme sebäp bilen Darkray Begmurat bilen tanışdyň diýe. İlkinji Darkray bilen tanışanym. Bir iş bilen geldim Krasnovada. Özüm daş oldy. Krasnovada bir iş bilen geldim, toýa gelýärdim. Yani şonu bir marul dost oglanım vardy. Rahat diýip. Şeýerde şeýle studio bar diýdi. Kuwatyň studiýasy biz şonda ýazýarsaň maýdymy. Şoňa ilkinji gezek ertdi. Menem söýgüller gününe diýip aýdymy çykardym şonda. Bir aýdym çykardym. Aýtışmy halady, şo kuwatyň söýlenen men Darkray bilen tanışdym. İlkinji tanışymy şeýle boldy. Men onu tanamak bardym. O men tananyp ýaşaýym özüm göwnüne hoşda özünden. Araziň işi bar eken. Gitdi be. Aýdym men öz aýtmaly ýer jazymy aýtdym. Soň aýtdym, olam aýtypdyr, gelip boş wagty. Soň aýdym gowy çykdy. Şondan märim bile dowam etdi. Sen bilen tanışdym. İlk men aňary taşow zakam gyzyklanýan internetden görýän täzirlikleri. Cover, sen bir cover aýdym aýtypsyň. Rap. Çawa. Şonu aýtypsyň menem gördüm gyzyklandım öýbe. Darkray aýdym abi diýdim. Jaň etdim Darkray'a. Şeýle Begmurat diýip tanaýan oglanyň barmy? Cover etipdir aýdym ay. Awa şeýle tanışdy.
can etdi, soradı da aýtdy da habarym bar diýdi. Şondan gelem soňam Dakry tanıştyrdy. Teňmine özüň bilýärsiňa. Dakry tanıştyrdy. Ýadym noza bilýän baga aýdym mady. Baga rap haber yatar. Baga mustaqlan eder talam. Baga ünterer bitnal. Men yekece, ne malim. Şu aýdym şu cover edilen güni Köpçülüge paýlanmadan. köpçükde hawa şonna şu ilkinji tanışymy şu ýadym noza. Endi şeyde. Jogap, soraglanyňyza jogap alanlarsyňyz diýip umyt edýän. Rahim, öňde goýan maksadyň diýe. Mümkin bolsa aýtyp berseň illeşlemediň öňünde. Men pikirimçe her bir aýdymçyň her bir noktada adamyň maksady şu at goýmak mı gadýan? Entek o derece etmek üçin biz köp çörek ýemeli. İşlemeli öyle. İşlemeli. İşlemeli. Ha. Ya adam an işlemeli. Men jagadan wagtym ýok, men işime onu alat diýmem. Men maksadym at goýup gitmek. Esas maksadym. Gyzykly bir sorag. Köp illeşlemdem şoň jogabyna garaşy. Dakry bilen rap aýdýan aýdym çykarýan, dogry dämi? Şonu haýsy kim seniňe duet edildiýärmi ýa o saňa duet edildiýär? Dogry emasam ilkinje Dakry duet edildi. Innem şu wagt duet edilýän zat ýok. Bir maşgala ýaly häzir. Hemme bir bile çykarýar, bire iş ýa, bir aýdym çykarjak bolsak, massa gatnaşyp bile çykarýarsa, gruppa diýeňem bolýar. Soňky döwür DRB show sözüni çykardyňar. Bunyň manysy näme? DRB show manysy sena bilýänsiň. DRB show 3 talant bir ýere jemlenni. Dakry, Rahim, Begmurat. Soňky döwür täzelikleri az çykarýaňyz. Rahim, muň sebebi nämede? Gaçýanny, men tutduram, Az çykarýar. akçan gelýär alama. Ay Arazik işte aýdym çykarmak aňsat zat däl. Ýöne ine köp aýdymçylar bir aýdymyň üstüne 3 ay işläp bilýärler. 4 ay gerek bolsa ondan kawa köp işläler. Ýöne biz bir aýdym çykarjak bolsak 3 sagatda yeterli bolýar köplenç. Rahim, soňky döwür dörejikleriniz gaty gowy, gaty güýçli, täze aýdymlar gowy işleýär. Ha inniki bize mustaqlamda täzeliginiz barmy? Ýene näme aýdymlar bize hödürläp biljek şuňky gepleşiňizde. Şu gün nesip etdiňden diňe täzelikler bilen geldik. Täze zatlar. Indi şu ýerde size ilkinji söýgüm atly aýdymyzy ýerine ýetirip bereli. DRB Show. Dakry, Rahim Mamradov, titre geçirilen ömür. Katnap geçedim bir mahali kara, elimde könece gitara. En yaşım 14'tü, menki 16. O mahal ömrümüzün en füjü vaqti. Mektepten zoralın bilen bile gelişin, içine saylanardı dine senin boluşun. Senin yürüyüşün, senin gülüşün, sana görünmez aşkı yanıp köyüşüm. Dana tarap yürüdüm, bağçalı umidim. Salama git, bağışla, aydayadın. Senem aýtmadın, menem gaýtmadım. Soradım gaýtadan, başyny çaýkadın. Ýuwaşadan adyň bilim, nirede ýaşaýanym. Goňşuluňa bellenim, nädeýin gaşlaýarym. Hekayam durşuna tamaşa, näçe garaşsamam bilmedim savaşa. Söýýänligini men bilmen, gül yaşlı yatla beni gülmen.
Täze sevmedik ilki sevgi bolmaya Akıl satan modiyali haňaňa bolaya Hatlyny ilki sevgini ýatlanlar ýylaya İlkinji sapar ellerinden tutanım İlkinji sapar ýanagyndan öpenim İlkinji belinden tutup özüme tarap çekenim Ýatlamda agym tutýa çıppa qayçynım O mahal janlaşyp bola nokta matlyna Baýguş ýaly oturýadym haýadyňyň ösünni Agaňa urulýadym geplemen durulýady Saňa dany el galynty ýüregim ýarylýady Şondan soň 3-4 günläp ara ödülýädi Yüzümdäki gökler ýitip sypatym düzelýädi Täzeden mewj alyp täze plan düzelýädi Dodaklar edilýädi gözlerime süzülýädi Hemmeki şän gyzykly näme bolly soňuny Men başymda gullukdy oňam oku aňyny Ýuwaş ýuwaş savaşdyk aramyzdam daş bolly 16 ýaşym hardulary puç bolly Ýok ýok häzirim janlaşyp arasynda Entägim gadyrly dost sevgin garasynda 16 ýalňyşym gaýtadan edem zor Ýalňyşy etmesegim hoşlaşyp gidem zor Sevgim yatlap seni dinle Söyleyenlerini elle Alman gülümü bilmen Men bilmen Göl yaşlı yatlap onu Gülmen men gülmen İlki sevgim yatlap seni Diğer bir şov Bir-birinden güýçli aýdymlar. Sag bol köp. Ene darkyda köp sagolsyny bildirýärdi ordan dostlar. Bu aýdymlar nähil dörýe. İlki sevgi hemme kişinin başında bolly ýöne kim ýanny, kim ýanmady. Azıcık pikirini aýtsan. Bilaýdym ilk sevgi hemme kişide bam kadyan ilkinji sevgi. Mümkin. Ir wagtlar bir öz söwür ýarym bilen görüşmek kynrakdy da. Kynrak eşjäsa görüň berýärler. Şolara esasan ýazylan aýdym. Bilaýdym bir adamyň haýyş doýunca da kim men başyndan geçen her ýerden jemlenen na. Şu esasında ýazylan. Her kim özüne çekilýär şol aýdym. Evet doğru. O bolmasa tüste çıkmaz diye ýöne bilýän. Bu aýdymlaryň içinde bada haýadyň üstüne oturdum, urulýadym agyňa bilýärmi? Olar ýaly adam bolýar, enne bolandyr ha. Bolmady. Birine bolandyr şol. Mümkin. Arazikde olandyr. Ýatdyra. Özüňde erwet görýän häsiýetiň diýe. Halanmakda bir häsiýeti. Özüne halamayan häsiýetim. Ýalançy. Ya Gaçýan. Çaňalago. sen men häsiýetim soraýan, sen kimden? Men kim soraýan? Özüm kim aýdarma. Anan jaňlyk. Atyan aýtdyň ha. Menem sanýalykda. Ya men kirmeden ya ýalta däl. Şey işeňer öýde çaýlar spor kamera atýar. Şu arada men pikirlenmendir. Çoňçy berjekän. Bilemok da soň pikirlenen atmaýdan jaňa. Man goýar dostlar. Şu pikirlenýär Rahim, ondan soň istoriýamda çykarýar. Rahim, haýsoraga ýok diýip jogap berip bolmaz diýe. Söýşän liseler ýok diýip bolmady. Şey diýin. Diğer bir şov Ejen kakan görüsün gelýärmi diýen soraga ýok diýip jogap berip bolmazmy kadýan? Bilemem, başga men öz pikirim. Wagty ýygyna saratyp bolýan bolsa, nämeler ütgöderdin? Ütgötjek adam kan. Esasy
İrraktan iş başladım men şunot uğrundan. Yani yakınna başladık da. İmkanı hüvet etmenler. Hüvet ehtiyat göne hareket etmedik. Dostlar, bir zat belli geçsek, bir täze aydınma. Men dinläp gördüm. %100 göwnüme yaradı. Size de dinläp görmäni maslahat berýän. Täze aydym. Adnäme? Yalanlar. Yalanlar. Şonu iyileştirmek için aytıp bersen nähile? Başdyny, ulu hüvet bilen. Dostlar dinleň de şeýle bir aydymjyk 100% göwnüme ýarýar. Gittonna yalanlar. Diğer bir şok Aydıma motorcak der sana kimdigimi Bilýän ömrümde nämen kimdigini Tetirlerde berdin urlap ýadadım Dinle düşün näli maňa kynlygyny Ya tetire geçirilen ömür Garaştım, ken garaştım, garaştım adaştım yollarımdan. Özüne yar tanıştın, bilbileken qovuştun sen uçtun ellerimden. Vah görüştüm, yeneken bulaştım. Yaraşdım ayrı düştüm kollarından. Arzımı tedeştin, zar ettim yarın keşben. Savaştın sen uçtun güllerimden. Dolu dünyam boşap qaly, sensiz kucak üşap qaly. Yalanlar, allı yalanlar, menin ömrüm yaranlar. Dolu dünyam boşap qaly, sensiz kucak üşap qaly. Yalanlar, allı yalanlar, menin ömrüm yaranlar. Arada bir toya vardım, qawja giyinip, qarşı alınıp, darkray deyilip, şağalana qoşuldum, toy dabara, sadlara mitköşü qoşulanna lagara. Serayladım töweregime bir salım, senin barekenin siycice balım, menin balımdan hikayedige barmakta, öňümden geçip gittin gülgüllece çargatda. Bak şonun omoyun içimdeki hatratlar, gödüňümden geçip başladı könece burzatlar. İşşege deliyipdim, ödüme de söz verdim, barlığın bilen tözümden döndürmege döz geldim. Şadiyan toy içini, yaşlı könü gördün mü, gözü yaşlı dans edip, bu könü gördün mü, ey yürek berenim, kıynakını gördün mü, gülgülle çargatlıyım, beğenip durdun mu? Şoğuna bilem ok, näde böyle gelenim, birdan da bilyen yönü şoğun toya bellenim. Ağzamağım mırhili, birinin gelinin, hallama dilegli ayeti elimin. Yönü yere tetere, geçirilen ömürde, menim adım, yüreğimim demirde, ıngırdadır. Horazi ıngırda, belki böyle bolardınız inniki ömürde. Dolu dünyam boşap qaly, sensiz kucak üşap qaly. Yalanlar, allı yalanlar, menin ömrüm yaranlar. Dolu dünyam boşap qaly, sensiz kucak üşap qaly. Yalanlar, allı, menin ömrüm yaranlar. Diğer bir şok Şu aydın dinleýäne ünlandım, tükenip görýär. Sen pikirin çenekili. Ne güýçlaydım, gaty güýçlaydım. Hiç iltedim yok. Nähil döredi? Dogry aýtsam şu aydan wat. Döre dotyr kap men özümde de boluşan ýaly. Stoziyada. Men bar. Özüme de yarady dogry hakykat aydym halka da yarar dip umyd etdim.
Bu aydymam şu hemişeki ýaly haýşlar oýunça çykarlan aydymlaryň biri. Dostlar, siz nähili pikir edýäňiz? Şu wagt soraw jogapda 3 tane aydym bar. Täzece şu 3 aydymyň haýsy göwnüňize ýaran bolsa aşakda tesbirlerde ýazın. Hökman okar. Çağı wagtym ulolsam näme bolardym diýip arzu etipdim. Men ulolamna Mogollim bolsam diýip arzu etýärdim özüm. Mogollim. Ha. Rahim, durmuşuňda aldanyp gördüňmi? Aldanyp gördüňmi? Haýsy saraply? Her iki taraf nähili özüňe çekýän, şoňa jogap berä. Aldanyp men şu dostlukda aldanyp gördüm. Kamat bolýar da iş şeşelliýe oglanlar öz bähbidi üçin dost bolýar. Şonýalykdan biraz aldandım. Toralamyzy utardyk diýsegem boljak. Galan hemmesi meňdeş toralar saňa saglyk arzu edýär, sesiňe belentden belent. Saňa iň gowdatlar. Şeý diýip aýdaýlyk hiçgaça. Kime sag bolsun aýtjaklaň baý bolsa, arkaýda aýtyp bilýän Rahimjan. Ülkülene sağ ol, çağırın için. Bir de şeyle mümkünçükle dörtgen kahraman arkadaşlarına can sağ olsun. Şuları yalak. Talandığımızı görkök bilýär. Bu da daşary ýurtda okuyan dogallarymyza da taliplere sağ olsun aýtýan. Dinleyijilerimize sağ olsun aýtýan, janyňyz sağ olsun. Aýratynan bir de himayetkarlyk edýän Kara studiýasyna köp sağ olsun aýtýan. İşinize üstünlük öz işinin ustasylar. Diňe ýurtlar janyňyz sağ olsun. Şeýle hem biz süýüp dinleýän dinleyijilerimize nesip bolýar, diňe täzeliklerimizi ýetirip durar. Dostlar, ada çygan bolsa, şu video rolygymyz göwnüňizden turandyr diýip umyt edýär. Eger göwnüňizden turan bolsa, like basın, pikirlerinizi tekbirle ýazyn. O biz üçin gaty wajyp. Dostlar, gepleşigimizi şuň bilen geçirip gutarýar. Hemmeňizi göreniňiz üçin ýene bir gezek şatlygymyzy bildirýär. Dogry Rahimjan, janyňyz sag bolsun, görjekdigimiz dam gowulyp bolsun. Biziň bilen galy. DRB Show siziň bilen müddam täzelikler. DRB Show